açılmadık gurrun yok şeriatımızda. Hak Resulullah aleyhisselam açık edip aydın hukmuşi. Teberrüken qaytaydın. Fakat çıtayını. Delili bağ yerde. Den anasına diye enişi delil sebepliye. Men gayretim oynaya diye. Hakkı var. Ama den anası keplep bilmiyor. Dene delilim var. Sen beytme diye. Ya bicirekte at bolmasın diye. Ya bicire bernamele yürüymesin diye. Yüreğimi ağırtma men diye. İçimden kan geçirme men diye. Şulan hemmesini Allah qovuriye, şu gayretten namuskeş Allah'ın yanına padaşı vardı. Ama hiç sat yok yerinde hamana filmleri vuriye, öz içerisi yadını düşüp şu filmlerdeki hıyanatlar öz öyünü tasavvur et diye, öyünü var kıyınçılıklar dörüt diye bir günahkarçılıktır. O ne etmeli? Bir amana halktan bir kefeş diye ya filmlerde bir zat görüye, öz öyü yadını düşüye, bunun itinip var ya da onun ulamaları maslahatlaşsın. Gelsin, mena içimde şicirik dert var, men nacire halle deyinlisin. Men daru bilen, meni aram baş kurslu bilen, ödün aram etcek bolup, ödün laylanmasın. Genişmeni adam tapmasa, biz inşallah hıtmaçınla. Bizim hiçbir emam yok, delilim zadım yok, ödüm içim yanıp var ya, zindigimden lezzet alamak, yadadım ahuncan men ne deyin? Eneşin dirman izinle gezmeli. Delil yok yerde Allah alamiye. Mücrim moliye, zalim moliye da. Ama asıl gelilin yine gurrunun içine. Ey hacı dedele, ey ulu kona adamla, ey yaş oğlallah, ey Türkmen cavan oğlallah. Size inşallah Allah ömür verir verse, işte içkinsiz de ilginin ulu kona adamsı olursunuz. Din haklıdır bular. Mahzeniniz din hakkından dolu olsun. Giyin olsun. Haklınız, yüreğiniz giyinden ayılansın. Kızımız, ayallığınımız, körökönümüz, ya oğlumuz, gelinimiz var adı gurrunları olanına. Halkı dikkat edin. Halk deyip oğlumuz ya kızımızın yüreğini yakıp geçirmeyelim. Allah için aydiyen. Hayt biz halkın emri diyeyilip oğlun ya kızın ya gelinin de halkın bir rahim. Halkı zat kepletecek deyip oğul ya kız ya gelinimizin içinden kan geçivermeli mi? Ölüyünce sabretip gezmeli mi? Nem deyip beytip zulüm etmeli. Sırrın saklayacak bir adama ya alıma geniş. Dünyada bir tofardadı adam görmeli oluyor. Görecek görüsü var da bir tofarlan. Allah kuvvet versin. Yönü çın meseleni hal etmen bernamesi bilen olmalı. Öz kelleğinden özün gidip, özün fikir edip, özün kaygı edip, hiç yana yitirmeyen koygunmellel. Mün kaygı yığılsa bir iş bitirmez, namart oğul deyin kaygısı olma diye mahtum oluyorsan. Yönü oturup kaygı ettin de ne peydası var? Mün kaygı yığılsa bir iş bitirmez. Mün edek oturdu narahat bol, erheley oldu, qarra adam oldu, cavan oğlan oldu, savatlı oldu, her neyim bol. Mün edek kaygı hiç peydası yoktur. Mün kaygı yığılsa bir iş bitirmez, hiç iş bitirmeye. Namart oğul deyin kaygısı olma deyiptir. Mesela hal etmen bernamasını ol. Çın alim, çın derdin milletin derdinin içindeki adamı kengeş hal olsun mesele. Din çözgüsü bilen çöz. Yine ekseren erheleyin arasına ben açıkrak gün aydeyin bitirdi inniki önü beşecek, öylenecek, inniki ballıçıklar, qıydı olurlar, erk olurlar ve in atalarından çireyim inşallah belki bir taraftan yadigarlık din hakkıl olup düşsün inşallah. Kan gayretlan biri daşarik çıkma hakkında oluyor. Hamana zinana ya er. Ne zinanadan misallay deyli. Zinana ya daşarik gezmene gidecek diyer, ya piyade reviye ya şoma mengdeş. Erde gayret edip du içinden mıdan narahatçılığı var. Hamana şun üstüne zinanasına aydiya da sen niye saat 4'te günlü gityen ya sop ya ikinin akşam fark etmeye ya ertilerde ya ikinilerde. Şonu gayret et saat 5'te ya 6'da gitti ya hamana. Zinanan nem etmeli iştadı. Görünüp tuğda. Göz üstüne diyemeli. 5 olun nemi, 4 olun nemi. Men idare gözleşip duranak diyemeli. Bat bir daşarı gidecek değil mi? Zindigiyi de verir çekmez yanak. Öyün içi arameşte durur yanak. Ey hakıl zamanla yaşayan.
öyün içi arameşte durur yanak. Şoňa yo işgali yok. Beştik ditin beştikden, alttık ditin alttık derin nimella. Emme bas endi men hemme adyma gir berýän näme işgali bar men dörtlük dinim diýse, eğer hamany içinden bir zat ol pikir haraplyk barda, eğer pakirin pikir haraplygyny öňküden metir artdyrýardy. Öňküden metir men içinden gan geçýärdi. O aýdyp bilen agahym için näkidadyny. Ya pakirin beýany ýok, ya aýtmany çekinýär. Hiç kime de aýtyp bilmeýär. Öz enatasyna, gaýnatasına, ahunyň ýanyna da aýtyp bilmeýär. Emme içinden bir gayret ba, hamana şu dörtte çyksa falan denany bilen gitýär, ya şoňa ýüregi ýanýar. Ve açık aydın meselani. Ya dörtte gitse hamana şu hiyabanyň başga da bir erkek çykýarmyşdyk. Şoňa öz ýanynyň fikri garapmyşdyk. Ya her näme bolsun delili. Pakirin içinden bir zat aýlanyp otýda, meger şoň şerik zindegisi, meger şoň zenanasy şoňa hemkary etmelärmi? Näme diýmeli? Bolýa diýmeli, 4'te çykmaýyn, 5'te çykyň. Buň gitme diýen gitmeýin. Ikimiz gowursak bolýa diýmeli. Emme zenanasy näme diýe? Ýok diýe men o falany baňa zor daşarda gözleşip otýym, men oňa näme diýeň, men ondan utanýan. Ondan näme diýip utanmaly? Zindigiň gaýlamada. Hani hakl, hani terbiyet ijtimai, hani zindigiler saklamak, hani evvel öz öýüň saklamak. Hudaý näme diýe? Resulullah näme diýe? Din näme diýe? Kur'an näme diýe? Hakl näme diýe? Sowat näme diýe? Mantyk näme diýe? Ilim näme diýe? Kafirler näme diýe? Evvel zindigiň sakla diýmem. Ya evvel halkyň göwnüni gör diýem. Evvel boýdaşyň güldür diýem. Evvel dosyň güldür diýem. Hiç gaýsa aýtmaýar daşym. Fakat ştak gezek galanlarda hiç kim kefine kulak asmıyor. Şeýtdiripde ne kadar zindigiyle iyla galyya ya da dargyya. Mudam narahatçylykda. Aňsatjak sadyrja haqqy. Bitirdi şuurun gaýnata bart diými? Ohm giň bolmaly. Saat 5'te 6'da çıkar diýdi. 6'da gidär diýmeli. O boýdaş bilen giň görýär. Ýekewit näme? Şo boýdaş bilen, şo denany bilen gitmän giň görýärmiş. Zindigiň hormatyny sakla, nikahyň hormatyny sakla. Oň menen gitme. Bar gönje aýt mene adamyň giň görýär, hoş innikrap sataşyp bilmeýän. Vesselam. Hakl şi, din şi, zindigi şi. Yo men näme, kim diýdi belde şoň gowuny görjek bolup, en hulasy bir daşaryk çykmaň üstüne. Biri ýygnanmaň hakynda. Ýygnanmaň hakynda. Ama hani eğer şecirek mübarek jelese gelýärmişdik ya klas Kur'anlara barýarmışdyk ya zenana. Ohm bazara ya bir ýerik erheley bolup çykanlaryna her 5 dagdan er pakir ýygnanna. Oň zenanasy zor tersleşýär ya bilişije şoň menen jetleşýär ya da men näme gow barýan ki diýe falanyň heleýin özde diýe falany zat diýmeýär diýe meger halkyň zindigi bilen zindigi etmelimi? Hani hakl, hani bir ilgünün tahsilat ýerek gaşyn barýar. Meger tahsilat diýip, ilm diýip, hakl diýip, din diýip, hemmeti hem şu dünýäň hem ahiretyň abad etmek dälmi? Ýa-ni fakat menlimekmi? Men ölmeli, men rahat bolmaly, men urma hiç kim habar etmeli. Yo, menlik menmegu tato negerdi meslemen on şeytan aýdypdyr. Men niýseniz men ýa şeytan bolarsyňyz diýipdir. O men niýdi o diýikiller tamam boldy. O gurruna girmeyin, indi ýygnanmaň gurruna. Ýygnan niýadämi? Ha bolýar, çäşim ýygnanayn niýmel, agallam şogun aýtdyryp bermeler da, her 5 dagadan aýtyp durmaly, ýygy narahatçylykda. Hatta bir enatsasyna aýdýa, erkoglanyň gaýnanasy. Sen nimäden bir gyýdymyz gowy, bir gyýdymyz näme ýa oglan tarafa. Biziň oglumyza eziýet berýär. Birji aňsatjak şoň diýenini edame Allah, zindigiň hatyrasyndan çyrimde bolsa. Ey jemaat, men bu aýdanymy jame agym dönüm bolmaýar. Ogul gyl gelin bolmagy aýtmal. Hey gylim diýmeli. Ene göze aňsatjak sadyrja hakl. Bir an nikahyň hormatyny sakla. Bir de äriň gayretine hormat goý diýmeli. Gyn zatmyş. Erkege de aýtmaly. Hey oglum diýmeli. Hey yegenim diýmeli. Hey agam diýmeli. Hey inim diýmeli. Toýa bagat şirket etýärleri bar. Geliniň nagat ýanyna daýdalary bar, nagat ýengileri bar, nagat toýa galmagal etýärleri bar. Altyn gyzyl aljak bolsa, sepin aljak bolsa, mehrinden çürümkäde ýaşullyň galmaganyň özi boljak. Toýda da behem ýejek bolýar. Iki daga oturup hakly aýtmaly. Hey oglum diýmeli.
Gelýän zinanaň nikasynyň hormatyny sakla, zinanaň da gaýreti bardyr. Çoňda gaýretiniň hormatyny sakla diýmeli. Hakyllanma gerçi. Şu urunlar ya gömülmeli galmaly urun, goý gelin gyýdyň içinden kan geçti geçsin, oglaryň içinden kan geçti geçsin. Biziň işimiz ýok o zatla bilen. Hayt awry saklaň diýip ýaşullyk bolmaz mundan. Muňa hakylsyzlyk diýerler. Muňa Hudaýyň ýany günäkärçilik diýerler. Yalandan ýaşul sorap, gaharlanyp başşak bolmasyn beýip. Günäkär bolar. Allahdan gorksun. Hudaýdan gorksun. Meselen helessin, açyklasyn, düşündirsin, gelinini ogluny gyýdyna. Halky gözüne tikip keplemesin. Şonda ýürejigini gözdesin. Ýürejigini näme geçýär? Ganak geçýär. Ganak geçmez ýal etmez. Hey oglum gözden, hey oglum. Nikah hormatyny sakla. Geljek zinanaň geliniň de gaýreti bardyr, gaýretine hormat goý diýmeli. Gyýda daýp, ha gyýdym diýmeli. Äriň beraberinde nikahyň hormatyny sakla. Äriň bir özüniň gaýretleri bardyr, gaýretine hormat goý diýmeli. Wezifäňdir diýmeli. Sadece hakyl. Ine biri taşerik çykmaň gurrun, biri ýygnanmaň gurrun. Sadece ýygnanmaly, ohan bir zinanaý diýär-de, men näme diýän diýär-de? Ak jogap aýtyp bereýin. Men näme işe diýän diýär-de? Bir iş etmek däl, gaýret o pakyryň öz içinde däl. İçinden bir çaýkanyä daşyny çykaryp aýdyp bilmeýär. Şoň adyny gaýret diýerler. Sen falan iş edýän diýip gaýretdäki ýol, şoň harakaty ke şu zinanasyndan ýa şu erden dikkat edin bir harekatla we fakat zinanasynyň içini ýakýarda şu harakat hiç kimde düşündirip bilen akda. Hamany bir zinany erinin midam diýilen ýa-da oham erdi diýe men hiç aýdym akki diýe. Özü bilýär hileyiniň ýerde içýän turullygyny, gaýret etýärligini. Halkda näme diýe? Gulýanaksyň äriň ma diýe, ya gulýar zinanaň ma näme eziýet berdiň diýe. Ol bir ogrynça içini ýakýan zat ba. Onu o hileýe erde aýdyp bilenak. Oham ýön içinden kan geçýär. Şu zinana şon hal etmeli. Şu şon hal etmeli. Başga hal bolmaýar. Näme diýip hal etmeli? Hudaý üçin hal etmeli. Şun ýüregini agyrtmaýyn diýip, şun ýüregini gowuny hoş etsem Allah menden hoş bolar diýip. Men şunu hoş etsem tekebbürligim dewler diýip. Allah menden razy bolar diýip. Ýok diýemen nämen ma diýe, meni ýadatdyň zindegiden ýa bir eňgar hemkary bilen gurrun etip duran ýanyk şerik zindegiň ki. Sen nikah var ahim arada. Şey diýdi sen maňa aýtyp ýadadyň mydam ýygnanyp diýe. Ya erkek ya heleyde fark etmeýär gaýsy bolsun. Azajyk şu erkek näme diýip hamana çaý suwuň maşyny guşy, alan guşyň gurruny giýraýly. Bir guşy mobilyň gurrun. Erkek adamyň elinde guşy bar, ýa anasy mydam diýilen ýa-da. Çaý suwuň naharyň maşyny oýnama diýe, gaýret oýnaýar. Bu näme işi diýe, işletdäki diýe, dinanysy aýdyp bilmeýär. Ya beýany ýok, ya da aýtmaga çekinýär ki meselen başlaň, sen bir bilen araňma diýmäge. Ýöne içýän woti, ştady erkegiň wezifesi zinanaň arasyndan nikaha, şu zinanaň gaýretine hormat goýmaly. Şu zinanaň narahat bolmany şeriatda haky barda. Ine açyk kysgaça hukum şu. Şu zinanaň gaýret edip narahat bolmany haky bar. Narahat bolup erne eziýet berip zindigim behem urmany haky ýok. Narahat bolmany haky barda şeriatda. Näme gaýret oýna wetida, zulm edi wetida äri ýahiley biri birini. Ine bir şoň mobilyň gurruny. Dert bolup, afet bolup zindigiler dargadyp barýar. Meselen bir erkek adam aýdýar, "Ahunjan gece 2-de 3-de denanasy bahem oti. Gece 2-de 3-de turýan denanam guşy we eline tableti we on näme diýen bazy etýänni waýtýar diýer. Ýüregimiz mydam kan geçýär diýer. Ýerde hal bolmaly şu gurrunlar jemaatla. Ýaşy menden ulaqan erheleyle. Ýerde hal bolmaly şu gurrunlar. Bazy edýänmişdik. Ozol nikaha we äre we heleye hormat goýup aýtmaly. Men bir wagt ukym tutmasa bazy edýändirin, qyyn görama, gaýretin oýnamasyn, açyk etmeli, hiç müşkili ýok ki. Beter dişini enatala terbiýet berip aýtmaly. Bir 20 ýyl mundan ozol şaýat aýdylsa, "Hey näme gurrun etýäň?" diýilsin. Inne açyk bolmaly ha bu gurrunlar. Nikah kıyılıptır. Bir hefte geçenak gelin guşy oýnawaty, erdi guşyny koyda diýenne, "Näme guşy almyllam elimi öýdür narahatçylyk." Toýa häzir bir
toya häzir bir hefte geçen ak. Ata terbiyetini aýtmaly. Nikaha hormat koy, gaýrete hormat koy diýmeli. Gece 2'de 3'te turya bazı yedi otelini. O bazı yedi yenmiştik, doğrudur. Aýtmalylar, hormat koymaly. Yüreğin ağırmasın diýmeli. Yo yüreğim ağırya, yüreği ağırsa geregime de diýmeli. Ama zindigi men geregime diýmeli. Bu gurrunları şayet yankı gelin ya erkek eşteni bilen şayet gülüp soğusun ha. Allah'ın yanına katı günahkar olur. Ve bir de inniki öğünü veselleri Huda için terbiyet verin. Oğul gıydın da aydın, nikahdan öğünçer hatmen aydın. Allah için aydın. Dostluğunu da aydın, yegençikliğini de aydın. Ya beyliki ganimet sözün ötecek var. Nikahın için ne otun? Neçe vaktlar nikahiyemiz aydiyaz. Nikahiyemiz aydiyaz. Zinanandır. Hormatını sakla ve gayret. Ärindir. Nikahın hormatını sakla. Menşin zinanasıdır nip boynallığın bolyandır. Menşin zinanasıdır nip boynallığın bolyandır. Ulamalar da aydmalı şu meseleni. Mıdam açıklanıp durmalı. Hal olmalı bir meseleler. Neciri gülüp yaşayacak erheleyle var, işlerinden kan geçip be. Neciri gülüp yaşamalı cavan erheleyle, işlerinden kan geçip be. Hiç kime de aytıp bilen akla. Hiç yerde de açılmıyor. Yerek varıp mal şu vurdum. Bu vurdun din terbiyetinin eteğine ki yan Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dirman sözünden ayıttım. Şu çoğun eteğinde hal olmalı şu meseleler. Yine bir yığınanmakta, üye girip çıkmakta ve guşilerde bolyan gayretli ve ak cevapları oldu. Asıl kıskaca deyin bir erkek hamana ulu milletin sözüne göre münkürçülüğü bağ olsa zinanası şon hal etmese oturuşmak bilen hal olmuyor. Men erim münkür diye münkür olsa yolu näme şo näme diýse 4-5 aylap çeşim diýmeli. Yolu şo. Cedelleşti münkürlüğü artýardy. O pakirine elini de içi yanıp barýar. Elini de pakir derdi var, meritçiligi var. Allah ona sowgat etip beripdir diýeli. Yerden hal bolýar, zinanası şoň menen hemkari etmek bilen. Ya zinanan gayretken erinin etini ip barýar da eğer Huda için hemkari etmeli. Çeşim diýmeli. Şu dert içinden çıkarýar. Näme için? Huda için. Şu fakir dert çekmesin diýip. Gaýtym gören boýdaşynyň ýanyna, gören dostunyň ýanyna, gaýnyna gaýnatynyň ýanyna, ýadadım zindegiden, maňa mydam münkürçilik etýär, näme etýär? Şudatda berem zat hal bolýar. Gaýtym olu konukon ak sakal ahulla arat şu etýär. Oňa münkür bolupdyr, oňa ýygnan diýipdir, oňa ýygnanma diýipdir. Gysgaça terbiyet bilen hal bolýar.